Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Ine şuun Birleşen Milletler Kurumasynyň 77-nji sessiýasyna inni Aksultan Töreyevna Atayeva çykyş etdi. Türkmenistanyň adyndan. Ýa-da bir sanagam adam bar ýanynda. Inni sorag dörýärde öz-özünden. Geçen sapa biz guruluşymyzda men ýanky Serdar Saçaga diýdim. Ine häzir bärde ine gen assambleýa bardyr. Sen şo takky salam alaykum eşitersiň bizden diýip aýtdym. A sen gelmedin ha. Näme üçin gelmedin? Menden gorkýanmy? A gorkýan bolsaň sen näme üçin ýurt başyna ýol başçy bolmagy boyun alýan sen? Sebäbi sen berilen soraglary jogap beribilen. Dogrymy? Men şeýle düşünýän, sebäbi senden başga bärde näme bir Erdoğan geldi Türkiye'den yankı Kazakstan'ın, Kırgızstan'ın, Katar'ın, bir İordanya'nın yol başçıları geldi. Yani Biden'a berdimişin. Ay hemmesem geliyor sen Kakan 2007 yılda berik geldi. Prezident boldu, olin berik ılgap geldi özünü korkuttu. Ay sen näme? Sen näme? Şo yaşlıktan çeken zatlan sen kelläňde hiç zat koymadılar bilýärmi? Sen kelläňde zat galanak. Sen guruluşy bilen ak. Sen eger jogap berjek bolsaň telefonu okamaly şeýtirip goýmaly sen. O da bolanak berdi. Sen şoň üçin gelmedin berik. Sebäbi sen berik gelen soň berdi bir topar insanyň hak hukuklaryny goraýan adamlar bar. Jurnalistler bar. Olar sana sorag berer. Sen hem şo soraglary jogap bermeli. Bizim hem soragymyz bar. A bizim soragymyzdan nirek gitjek? Sen olary ağırlasaň bizi ağırlap bilmersiň, dogry dämi? Men soragym bar. Sen näme jogap berjeňi milyan sen şonu nähili yalan sözleýäniňi men suwut edip biljek. Sen şoň üçin geleň. Gorkýan. O pahyr ýaşullagy bärde bara uklak galdy. Sebäbi bärde gurulýan zatlaň, edilýän işleň ne manasyna düşünýärler bular. Ne bulary dinlemäge, üns bermäge bulan wagtam ýok, islegim ýok. Hey mundan bir döwlet işi bolmuş. Şeýtirip gelip ne bärde maskara bolmak. Ol Aksultan Töreýeň näme ýüregini ýardyň sen? Ha? Indi ol daklaryny okap otyrbon, ol bara rezolýutsiýa diýilen sözüň ýerine revolýutsiýa diýip otyrýar. Туркменистан намерен предложить Генеральной Ассамблее ООН рассмотреть проект резолюции. Näme hakda gurrun etdiň? Ya bärdeki sen geleňde bir näme oňdan plakatlar bilen çykyp saňa ya ýa-da ýurdun içinde revolýusiýa turar diýip çekinýärmi? Näme sen näme hakda gurrun etýäň? Nämeden gorkýan bu durmuşda sen? Entek Türkmenistan öz garaşsyzlygyny alany bäri. İnsan hak hukuklaryny goraýan adamlar, ene bizim edaramyz şol. Bärik gelip onu gatnaşyp bilen atdylar. Indi biz bärde. Näme üçin guruluşasyň gelenak biz bilen? A sen işleşmeli bolsaň ha biz bilen. Biz sorag berers. Sen jogap bermeli bolsaň. Gelesin gelenakmy? Sen kakan haram dağlygynyň mara ýendi bir suwutnamasy haram ýol bilen garaşsyzlyk 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirildi. Sen doğulan günüňe ýakynrak edildi. Sen näme çekdiň, näme içdiň, näme gele bilmedin bärik? Ha? Öňünden belläp başladyňmy? Aýyň 13-inden belläp başladyňmy doğulan günüňe? Ha? 27-sine çenne gelmeýäňinde sana bahana berdi. Garaşsyzlyk diýip. Hakyky garaşsyzlyk beýleki. O ataly ogul edýän oýnuňyz näme berdi? Ha? Erteki ýaşaýaňyzmy millet üçin? Ha? Arkadagyň ogly Serdar näme den bolýan? Haramdagyň boky Serdar Saçak sen. Düşündiňmi? Sen Saçak gortuň berik gelmäge. Adamlar bilen görüşmeyene, guruluşmeyene gorktuň. Men sana salam alaykum berer nidim ha. Sen gelip bana wa alaykum assalam diýmelekeniň. Sen şoňa bara gaýratyň ýetmedi. Balagyny aktyryp ýörsiň. Ýöne ýüri geç sen halk bilen guruluşmeli bolsaň.
Eger halkyň öňüne sen kakan alıp seni beýtirip iteklen bolsa, a milletlen gürleşmejek bolsaň, milletlen düşünşmejek bolsaň, sen näme işläp ýörsiň o taýda? Ha? A milletin hakyny, hukugyny sen bara şonu bir ýola salyp bilmejek bolsaň, bärde näme işläp ýörsiň? Ha? Prezident diýip näme üçin o taýda oturýarsyň? Sen ýeri giş bärik gelmeli bolsaň, sen ahira bizden bir gürleşmeli bolsaň sen. Bärde bolsaňam, ýene başga ýerde bolsaňam, sen gip ahir biz bilen duşmaly bolsaň, bizim soralarymyza da jogap bermeli bolsaň. Sebäbi halkyň hakkı var. Народ имеет право. Салам, hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие туркменистанцы. 26 сентября на Генассамблее ООН 77-я сессия выступила Аксултан Тореевна Атаева. Это значит, что Сердар Сычак, тот, который якобы избран президентом, боится сюда приехать. Потому что его отец, как только его избрали в 2007 году, он сразу сюда приехал. Сюда приехали многие, ну ладно, Байден, предположим, в Америке, но здесь и Эрдоган был, и король Иордании, и Катар, и Казахстан, и Кыргызстан. То есть все государства нашли время. С 13 по 27 число они могли найти время и приехали. Это очень серьезное мероприятие. Но почему-то наш Сердар Сычак никак не решился приехать сюда. Ты что, действительно боишься так? А? Почему ты не приехал? Впервые туркмены в лице нашей организации получили право присутствовать на сессиях ООН. И я тебе в прошлый раз сказал, тебя ждет салам алейкум. Ты, как воспитанный туркмен, обязан был прийти и сказать валейкум ассалам, я старше тебя. Чего ж ты не приехал? Ты испугался, что ли? А? Ты хочешь сказать, за эти 2 недели у тебя не было времени сюда приехать? 27-го, вот, значит, День независимости. А так ты почему не приехал? Потому что ты не подготовлен. Ты не подготовлен. Ты вот привык читать по этому своему телефончику. А здесь тебе люди обязательно задали бы вопрос, журналисты, и ты обязан был им ответить, в том числе и нам. Мы имеем право задавать тебе вопросы. И у нас много вопросов к тебе. Почему ты не приехал? Ну хорошо, ты этот раз не приехал. А дальше как будет? Вместо тебя выступает бедная Аксултан Тореевна. И, видимо, ей текст только что прислали, сказали, что ты уже не приезжаешь, и вот она стала читать. Мало того, о чем вы с ней говорили? Она мало того, что она заикается, она вместо слова «резолюция» у нее вырывается слово «революция». Туркменистан намерен предложить Генеральной Ассамблее ООН рассмотреть проект резолюции. Ты действительно боишься революционных потрясений в Туркменистане? Или ты думаешь, что здесь будут какие-то непредвиденные обстоятельства? О чем вы с ней говорили? Почему у такого человека выскакивает вот это слово? Откуда оно взялось у нее? Компанию ты, конечно, прислал АТАС. Бедный Яшулю уснул. Ну ты думай, слушай, там 12 часов ему только лететь. Мне даже жалко его. Ну, хоть выспался там, на сессии. Это независимость, которая должна была отмечаться 27 октября. Твой отец переделал, видимо, под твой день рождения. Перенес поближе, на 27 сентября. А у тебя 21. Ты обкурился или ты напился? Почему ты не смог найти время за этот промежуток и приехать сюда? Потому что ты абсолютно закомплексованный, не готовый. Ты человек, который просто получил по наследству этот пост. Но ведь здесь целая страна, государство, люди, их не проблемы, их не права. Как мы будем жить? А? Как можно мириться с таким президентом, как ты, если ты боишься приехать сюда, на Генассамблею ООН? Ты боишься приехать сюда? А ты действительно боишься встретиться со мной?
Ты знаешь, что я тебе задам вопросы, задам много вопросов, публично, на которые ты не ответишь. Мы все равно добьемся того, чтобы ты отвечал на наши вопросы. Ты обязан отвечать. Ты просто боишься отвечать на наши вопросы. Ты можешь кому-то набрехать, наврать, ты можешь просто не ответить, отмолчаться, увести вопрос в сторону. Но со мной-то у тебя это не пройдет. У нас всегда готов аргументированный ответ. И ты боишься этого, как и боится твой отец. У вас тухум такой. Поэтому ты сын Харамдага, Сертар Сычак. Засранец. Как только ты представил, что можешь встретиться, у тебя сразу в штаны потекло. Никакой ты не Аркадаг Оглы, Сердар. Ты Харамдаг Боки, Сердар Сычак. Ты его высер. И ты действительно не способен не только там быть руководителем государства. Тебя в твоем Бабарабе, там одну улицу даже тебе доверить нельзя. А ты сидишь. И вот это называется узурпация власти. Ищи свое место в жизни. Все права Туркменистана, все права туркменского народа, народа Туркменистана, вы вместе с отцом растоптали. Но мы народ, мы будем бороться. И мы будем требовать свои права, потому что народ имеет право. Халкın hakkı var. Adam yolu, adat yolu, aklına neyma, aklına neyma.